Kemine meselesine gelende, Kemine meselesini dogry aýtdym. Men adalet dep ýürepmen. Men adam hukuklary dep ýürepmen. Düşündiňizlermi? Gelse adamyň bitte gandon çykyp ýutubda maňa Ýok işte öýünde narkotik saklanmak saklamakdan agtarylyp ýürepdi. Ýok mahkeme kaçagy, ýok ýenem nime. Başga ikitesini aýtsam zaten sizler ýenem bir zatlar, ýenem bir zatlar. Bir sürü iftira atdy erkek bile bulara erkek demek üçin miňte şaýat gerek. Maskara how sizler. Maskara bir sürü iftira atdy ya maňa. Şo zatlary dokazat etmelidi sudda. Dogry etdim. Owa birinji demokratiýa meniň hakkym, birinji meniň hakkym. Men öz hakkymy koramaýa öwrenemen, soň adamlara maslahat beremen. Dogry etdim, gitdim ýazyp berdim. Düşündiňizlermi? Men warawskoý ponýatiýada emes. Men hak, hukuk, adalet istotman Türkmenistanda. Men özümiň isleýän zadymy birinji özüme, özüme uygulaýyn, ondan soň başgalara. Düşündiňizlermi? Gitdim, zaýawleniýe ýazdym Kemine üçin. Dogryam etdim. Kemine üçin adwokat tutmaýanlar uýalsynlar. Kemineni nezakonny deport edenler uýalsynlar. Düşündiňizler? Men men bahana. Men naborot onuň üçin konkretno sud prosedurasy gidinçä tamamlanynça Tursiýada kalmalytdy. Nezakonny deport edildi. Bahana boldy meniňki. Düşündiňizlermi?